YouTube Mirasım kanalı. Ondan bizim adamlarımız bir 55-nji ýylda uruş gutarýar, hemmesini uğra diýerler däýin. Biz haratdanam ýene Murgawyň ýakasyna mara göçmeli bolýarlar. Mara göçmeli bolanlaryny bir näsazlyklarym bolupdyr, her ýyl bir ýyl bolýany bolsa-da baryp Maryň boýnuna oturypdyrlar. Şo ýerde Maryň boýnuna oturanlaryny şo wagt ýene bir nemeden bir biýjatyrşyk bolupdyr. Goştanyň tahyýasyna biýjatypdyrlar. Şuň derýän aňyr ýüzünde kim bolmaly? Bäri ýüzünde utomuş bilen togtomusy biýjatypdyrlar. Şol şahyryň goşgusyny şabörükde biýjatyrly ikili bir koz bagşa goşully ark wekili diýip ýazgy alypdyr. Täzeden ýene aýdýanlar şabörükde biýjatyrly ikili şabörük diýen goştanyň tahyýasyna atylypdyr biýje. Şabörükde biýjatyrly ikili diýilýäri goştanyň tahyýasyna biýjatypdyrlar. Ikili diýenim utomuş derýän aňyrsyna geçmeli, togtomuş bärsinde bolmaly. Biýjatypdyrlar da soň bir aňyrsynda biri bärsinde galan ýerlere şeýdi paýlaşypdyrlar. Bir koz bagşa goşully ark wekili diýip atyp şahyryň goşgusyna şo atlar ki şoňky dödülen goşuýup galyp ine şu 1800 takminan 8-12-nji ýylda ahallan gaýdan tekeler şu beşgalar zamanadan Saragtdan Murgawyň boýuna baryp şol iň soňky saparyny tekelen baryp ýören geçen ýol şu. Ne şu marly ahally diýip gurrun biziň agzamaga ýok. Sebäbi şu adamlaryň arasyny şo geçişliň arasyny 58-nji ýylda göçüp barlan bolsa 12-nji ýylda da gaýdylan bolsa näçe ýyl bolýar? 42-43 ýyl bolýar da. Ahallan göçüp gaýdanlaryny marasyny şoň bir 40-45 ýylda ýetenä.